Türkmenistanda we daşary ýurtlarda aktivistlere edilen täze basyş ýagdaýlary. Soňky günlerde dürli Twitterlerde raýat aktivistlaryny tutsak edilmegi barada Türkmenistandan habarlar gelip gaýdy. Şeylelik bilen Türkmen News Havar Gulluğunun havarına göre 16. Iyul aşı 2017. yılın tomusunda bir derek bakana bilen işden ayrılan Önkü Lukman, Hursanay İsmatullayva, Ahal Vilayetinin Göktepe şeherine köyünden tutsuk edildi ve neveli tarapa alınıp gidildi. Bu tussoluk bir neçe meclis agzası tarapından gurnalan Merkez Aziyada basış amalları, adam hukuklarını goroycularının sesleri atlı online yığınakta öz işini agzanan bir gün son bollu. Akşam 10 teoreu politsiya işkerleri ve rayet eşikli adamlar İsmatullayeva'nın öyüne gelip öyde bar olan ehli ofis encamlarını ve telefonlarını alıp gittiler. Shundaş yourtlarda yaşayan bir toppar Türkmen Ak aktivisti 32 yaşla 6 düşəmövi 16 Yulla vilayetinin avadan sevtinə tuso edilməni ala davilrib 100 tutdular. Onun nire dedigi belli dəəl. Bir heptiğң 6 düşəmöf Türkmen bloçılarından birini bank sakçıısı vilen geçirirlən sxtteşli önң diə yaalısına Yazgida, Bank China maski geymet talaplarinin kanuni esaslari varadi sorayar. Yazgı YouTube kanalini koyuldi. Onnonin, YouTube-ta yerleshtirilen bir neche videonun aftari, 6 inin dogoni 37 yasli Murat Dushayimov tutsog edilib, 15 inin administrativ tutsogluğu hukum edili. 15-nji -NO iýunda onu kulgançylyk üçin administratif jogapkärçiligi çekilli. Administratif kodeksiniň 345-nji maddasy. Munun sebäbi yerli poliklinikanyň ýol başçytynyň koronawirusa garşy tanjym etmek buyrugy bilen tanışmak talabydyr. Ertesi gün etrap ona 100 manat ceri mesalli. 6. iyiullu Aşkavaş şehir kadiyeti aktivistin kasat zaardasını reddetti. 7-nji iýulda Murad Düşämemow, dostu Cuma Cumakaev we ayaly Leyla Nurmetwa bilen Aşgabatdan uly welaňdaşa ula gitdi. Avtoulaw ýolunyň 142-nji kilometrinde uly ýol polisiýasynyň tarapyndan saklandy. Polisiýanyň kapitany B. Saparov koronawirus üçin syna -ta ýa-da taýşyrmagyny isledi. Ýol geçijileri munyň kanuny esaslaryny görkezmegini ofiserden talap etdiler. Saparov resminamany aljakdygyna söz berdi. Şondan soň ýolowçylar ýa-da garaşmaga mejbur boldylar. 4 sagat geçen soň Jumakayev näyilelik bildirip awtoulogyny uly ýolun aňarsyna sakladı. Soňra ikisi de tusto edildi. Şol günda Şoldu vilayetinin ruhu velen detrap kaviyeti olary oğunu kuligançylykda günäkärledi we el telefonlaryny konfiskasiýa etmek bilen 15 hün tutulgy hökm etdi. Aktivistlaryň ikisi de tutsaglykda. Juma Kayewiň aýalyna bolsa 100 manat jerime salyndy. Türkiýede türkmen aktivistleri soňky aýlarda edilen basyşyň artýandygyndan weýranýarlar. Şeýlelik Gulan Istanbulun Gurluşyk meýdany chatnada işleýän 36 ýaşly Merdan Joraýew birnäçe aý mundan ozal TikTokda türkmen rejiminü tanqidlap açaçan gurulap başlady. Türkmen häkimetleriniň reaksiýasy gysga wagt içinde 20-nji aprelde Türkmenawadynyň birinci mikrorayonuna mikro raýonunda ýaşaýan aýal dogany Aziýa Hemraýewa Ey, administrasiýa tä Şol ýerde özüm tanamakdan boynuň açylan raýat ýeşkiline we alla damlar merdanym çykışlaryny dinletdiler we ony doly suraty aldylar we internete gurlashmaly we täze pasport almak üçin Türkmenistana gaýdyp biljekdigini duýdurdylar. 4-nji maýda ony ýene söhbetdeşlik üçin çağırdylar. tutuşmaşkala vatana dönüklük ediler ve çağalarını çağalar bağından ve mektedinden kovular deyip hayva 29 yaşlı adıydı, 5 çağalı öy hocalıkçısı. 11. mayda ol ayal yapak hafta uluğda nevelli yere akidili ve 4 saat teori içeride saklanlay. 4 saat lap onu hayva tattılar, onu bur çüşü Aziza doğanın ula adamdığını, öz öd yağdayını özü bilyenliğini, ona cevap vermeyenliğini aittu ve can etmeyi teklif etti. Emma soruçlar beyle teklifi kabul etmediler. Türkiye'de işleyen adamsı Bava Murat El Muradov'un telefon belgesini allılar ve inni kiyedek ha servet bolor deyip hayvat attılar. Mai ayının axırına merdan bilen ozal ara atna şık saklamadık El Muradov onu jaň edip başlady. Duşuşma o teklip etdi. Bu merdan boyun gaçyramsaň dönüp garşysyna haywat atdy. Aktivist çağırışlaryny petiklän soň imo arkaly merdanyň Turkiýadaky ikinji aýal dogonyna haywat atyldy. Fikrinji ýunda aktivist özüni Türk polisiýasy işgäri diýip tanadan näwe adamdan jaň Merdanın nirədə yaşayandığını bilyəndığını salgısını verdi. Resmi namalarının möklətinin qutorandığını və polisiya şikayet alandığını, şonun üçün yakın vaqtda tussu edilcəkdiyini aytdı. Oların arasında olan hatalışmalarda bu yurtta etmeli işini de yok. Men sizi yeka koymarın. Penşembe gününe çenli işini görerin ve şuna mengdeşler bağırdı. Merdan Çeile söhbetlemlerin politsiya işgärinden gelip biljekdigini şüpkelenýär. Sonra başga şüpheli janlar bolý. Iuna en aziza dogonyny indi türkmen häkimýetleriniň basyşından workup, onuň bilen telefonla gürleşip bilmejekdigini aýtdy.